Bir kısım topraktan eýlenen adam gelen bolsa syna uçun jahana dinlän barmy garyp bennaň peryadyn her zat üçin köpdür etseň bahana müň beladan sowyan eken bilemok yüregime öýke kine salamok hiç kim meniň halim sorap gelenok çäre ýokmy janym yakan gahara iki yüzlü adamlar var ýolumda olan gözü yalan dünýäň malyna bar gaýgysy gara nefsiň ýanyna kulak salmaz hakdan gelen habara bersen gowulýan bermesen erwet anansan anangyn ýönesen derňet maňlaýda baryňdyr ýazgydyň görmek näme barka aýbyň örtüp ýapara fırdas gerek derdiň aýdyp bilmäge mesgununda dostun köpdür gülmäge kuwwat gerek garran günüň galmaga yalňy saýsan gözlemegin bahana durmuşymyz yüregimiziň aýnasy geňdälmidir ýyldyzlaryň gaýmasy Allah'ım benna synagy seçip paýlady adamlar bölüp ençe topara maksatna alan gara gözler sinçedir hak öňünde boýunun gallan inçedir menmenlime köpdür ýene sençeler em tapmarsyň yaraň bolsa ýapara